Şems suresi. Şems suresi Mekke'den sürelerden ol 15 ayetden varettir. Adan ilkinci ayette agdalyan gün sözünden alanlar. Bu sürede insanın hayra we şerre ukupli yaradılanlığı aydylyp, insanların ihtiyarlarını hayra ulanmagy ündelýär. Rahman we Rahim bolan Allah'ın adı bilen güne we onun ýagty şöklesine, onun izinden gelen wagty aya, güni äşkär edýän dünýäni ýagtyldaýan günnüde, onu günü tümlügi bilen gaplap alan giýje, asmana we onu bina edene, yeri we onu ýadyp düşäne, jana we oňa şekil berene, oňa erbetligi hemde ondan saklanmagyň ýoluny salgy berene kasam bolsun. Öz janyny maddi hem ruha hapalardan päklen kişi halas bolar. Onu janyny günäler bilen örten diýana sedewar bolar. Adgynlyklary deraly Semut kowmy peýgamberleriň habar beren hakykatlaryny yalan hataplap inkar etdiler. Olaryň iň erbedi düýäni soýmak üçin öňe çykanna bu inkarlary has hem artdy. Allah'ın ilçi Salih olara Allah'ın düýesini soýmakdan we onu suwa ýakmaga, suw nobatyna garşy bolmakdan saklanyň diýdi. Emma olar onu peýgamberi inkar edip düýäni soýdular. Olaryň Perwerdigary günäleri sebäpli üstlerine azap indirdi. Olary we ol ýeri yer bilen ýeksan etdi. Allah'ın öz beren azabynyň netijesinden gorkusy ýokdur.